Biz yaşayçılarımızın şatlığımı da şatlıq Bu Bu avtoluğların gelip qoşmağı milli iqtisadiyyatımızın parçalap ösmüğünün aydın nişanı olmaq bilen şeylehim hem edilgen xizmatın en yuqurlu derecədə hatta yuqurlan yandığının aydın sovut naması olub otir. Elbette, hormatlı prezidentimizin bizim qadimi hem edimi Libaf vilayetimizə şah adamının düşməgi bilen şeyle avtoluğların sovut berilməgi biz yaşul nesli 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 ları bolan, dünýä öňgülerine laýyk gelýän, täze gelen bu awtoulaglar şäher ýaqy gatnawlaryny ýola goýmak bilen halkymyza edilýän hyzmatyň hatda ýokurlanmagynyň aýdyň subutnamasydyr.